Dünyanın lezzetem, ayşe esretem vaqtlayın da ağzı bir adamlardan halkam Hudaya mündevradı. Halifa mümmanıtı nämek ha? Ulak salih, ilki bilen gülerildi bolmaly. Peygamberimiz ören ad güler eken, emma yılgırmak bolsa on hemişe yarany bolupdyr. Halifam her maşgalada bolşýaly äreýal uzak wagtlap bir ýerde ýaşamaly bolýar. Birek-birege bolan feýgüni ýygyderlik orak taklama kyn bolsa gerek. Şeytanyň iň halyan işleriniň biri maşgala ojagyny dargatmak. Her bilen aýal feýgülerini bir-birini görkezmeli, äşkär etmeli. Haýsam bolsa goýberlen gitçik ýalňyş üçin birek-biren gowuny degmekden ýa-da ynjytmakdan gaça durmaly. Eger oňuşmaýan bolsalar onu näetmeli? Onu olar ilki bilen bolup geçen düşünüşmelikde nefsiň we şeytanyň paýynyň bardygyny bilmeli. Ana şonu olaryň gahar we gazaplary, poşmany we ökünji urlar talih. Mundan başgada bir-birlerini görmek islemeýän gylyklarynyň özleriniň bolup biljekdi babatynda oňatça pikirlenseler gowum hadiýän. Galanja gaharlarynam onu da birek-birege bagyşlap bileýseler, ene saňa bagtly bolmagyň esasy şerti. Baba, Kaka, şuraya bir şu yere kuş çekip bereýdi. Men çekenime odan bolanyk. Kuşu nämetjek? Onuna gitti tapaklaryny taýarlan. Kaka, bulam surat sapakda. Şeýle dur dert soruşy. Sen bedýän kagy galamy daýlamakdan başga zatdy. Bolmanam fer edýän bolmasa şeýle boldy. Ha nejem girdi? Ejem Hatice daýdalarda. Ey Hudaý, uduýun Hatijaňkyda bolan ad görýärkä. Akşamlaryna bir öýde bolaýma la. Hatice öýdünkilerden kän ünt berýär. Kaka, ejem oňa kömek etýär ahyry. Hatice daýda ýarawsyz. Annem Ejem geldi eken. Buyurun. Size kim gerek? Kakaň öýdemi? Hawa? Bar oğlum, sen öýe gir. Evet. Be, Mis gibi. muňa ýetin ýene. Sucuğu Müşkan bol var bola. Gülnar, Şöyle sucuk. naharyň etin borra edämerken de et nahary ýen bilýär ýaly. Barnatdym la kaka tarkaýyn bolay. En iyisini Etin aldım. boğusundan En iyisini injil aldım. hyrynyň aldım. Sırf iyisini Gow edip bir doýan ýyp. Burkan. Burkan, Hadi sofraya. bol sat satsaň başyna gel. Ine bardım kaka. Kızım dur. Gaýdym sen edýän näme? Odan önce yemeye başladım. Nahara ilk ullur başlamaly. Kakyndan öň bahara başladın näme bol? Ejem men gat acıktım. O ne elinde? Andurlo, sen elindäki näme? Evet. Ýene de surat çekdin. Çekdim ben seret gowulpmy? Kaka, ine bu sen? Bu ejem. Kaka sen edýäniň näme? Inni gaýdyp surat çeken görmeýin. Nem üçin çaga beýdiň şatlyk. Tebäri uduň oturup derslerini taýarlanyň ýerine bir der gatlar bilen meşgul bolýar. Bir topar kağıt bilen boýa garşlaýar. Çykdy üstüne çykdyjy. Neren gaýyrmajak? Vay kakasy çagadyr da surat bilen nämişiň bar? Men şoýun erkek bolýan bolsam hemme zat bilen işim bolar. Arkaýyny ýaşatmagy goýuň ok. Sen şuguluňy haçan betederken men ýadadım. Eşitdiňmi ýadadım. Maňa gaýgyrma, düşnük bilmeý, gaýgyrma maňa. Aýal özäni gaýgyrýan näler? Eger ol er diýeniň öz çagalarynyň aradasyny etmese, olar diňlemek islemese şonu näme etmeli? Anne. Ece, Babam ne? kakam näme üçin beýtýär? Babam Ya da ol erbet adammy? Oğlum sen diýeniň näme? Kakam erbet adam däl ýöne ol adaçy gaharlanyp öýdýän. Ýok, gow däl. Baba. Gow bolýan bolsa, akşamky gelen aýal bilen Buraya gepleşmez ahyry. Näme? Sağ ol. Kagja bol muharrem. Taňa da nesip etsin. Diýsen gowulo. Tiýdige merwetde. Allah sana Ay goýuna soýmadyň men soýursa sag bol. Ya. İnşallah hemmemizin razı bolsun. Amin. Bravo. Cümlemize. Bolýa, Cümlemize. bolýa. Allah. Ey Hudaý. Sen Aman näme, be. göreň okmy? Garaň gapykmy? Geçmiş olsun. Emgek bolup geçtin kardeş. Geçmiş olsun mu? Yemek bolsun, yemek bolsun. En az Muňa urteredine ağzından 10 milyonluk çykdy etmeli boldum. Inni näme etmeli? Boljak iş bolly ýöne bir ajyn tapar. Alazyn tapanyň aýagy şöýleýin. İş alada kän düşýäňmi? Men orada ulukly duran ýerim düşünýämiň? Onun bir zat etjek bolarys. Sizi kıyın ýagdaýda goýup bolma da. O ne ders, bu ne ders?
Näde betjek? Uluňyzyň guwanamasy barmy? Ha o wa. Atenki nerede? Men kim ýanymda? Onu usta tap bejerdiler muny. Usta gözlemese morla. O näli? Maňa Salih Demir diýerler. Men özümiň ulug bejerýän ustahanam bar. Onu men bagtym taşýar ýa-da. Edenime şükür hemme kişä beýle bagyt miýetserim etmez. Seret, bu atam, bu bolsa pişijegimiz akçy. Şeýle-de bir pişijek bolarmy? Mugalym saňa ikilip goýaýmasa? Men bar çekip bilişimde çekmedikden agawdur. Geltiriňiz haýyrly bolsun mugalym. Günaydın. Hani sen çeken suratyň? Ýani torbadamy? Çantam. Mende surat ýok, nämesemkem? Mugalymyň gahar gelir. Şoň üçin sen görmeseň gowy bolarmy ka diýen? Ana jaňa molly ýörüň sınıflary. Furkan, sen näme tikil gazyp bolup dursyň? Men derslere barıp biljek gelýär, men surat çekmedimi? Furkan, sen nämeler diýip dursyň? Çekmeňde näme? Näde ýüzüme baraýyn? Owadan uly eken, sizinkimi? Yoklu. Hemme zat Allah'ınki. Bizem näme? Allah'ın berenlerini sakçı diýdiňim bolýar. Şey diýsene, oň ýaly bolsa sen git gaýdybaňyş töwereklerde görünme, özüň takçylyk ederim. Şatlyk sen arkaýyn bolaý, ustamyz degişgen reaktor. Sen bile oýun edýär ol. Ne siz şu açarları alyň. Alyň. Nedir Näme? Bular ana hol uluň açarlary. Uluň köýnü reaktor ýöne uluňyzy bejerýänçe gaýrat edersiňizler. Men näme diýjem bilmem. Urdurmasyna urdurdum welin hydratra ýaly darma da ýetişýän. Sen hey hydrata diýip eşitmedin. Hydratany bilmeýän mi näme? Ol keramatly diýerler. Adamdan kyn günlerinde darny ýetişip olaryk öňe edermiş. Ýöne hemme adama görünmezmiş. Diňe Şey diýsene. elbetde şeýle. Sen o zatlardan habaryň ýokmy? Bolýa meni deýin. Telefon beligimi aldyň diými? Hawa arkaýyn bolaýyn, allym. Bolýa ýene görüşýänçe. Uluň resmi namalar barada özüm alada ederin bolýam. Bolýa sag bolum. Şatlyk. Şatlyk diýen. Näme gyýrýaňy masfer edýäň adaşdy bolýar. Şatlyk. Şuň Furkan okuwuna gitmendir. Näme? Näme üçin gitmendir? Ýer bilen oň çeken suratyny ýyrtan üçin gitmendir. Ýer tamda näme bopdy? Suraty birege düşdiň da. Şatlyk. Senden haýyş edýän, men üstüme gygyrma. Suratsız mektebe barsam bu golum gaharlanar diýip okuwa barmandyr. Yer başga nire etmiş onu. Men ne bilen? Gaçyk gidendirdi. Hemme sen sebäpli. Düşünýärmi? Hemme sen sebäpli. O ne hil men sebäpli? Men näme etmişim? Mundan beter näme etjeksin? Çağalar çenden aşy yüz berýän. Ondan bir surat çeken bolar, yeni bir başga eder. Yer näme boldy? Näme edin ýa? Bir şey söylesene. Aýdy ber. Şatlyk. Ýaňça diýmän möýdün köçede gyryp durmaly. Indi hemme kişi bile seredýär. Haýyş edýän ýör oglumuzy gözläli.
Ya. Ayıp değil mi? Ayıp değil mi? İlke çağını itiren toğum ayıp değil mi diyen bolyan. Kim bilsin çağını yırtın emişler diyor. Eger şoň orada Abdullayev sen günäkär bolsun, düşündiňmi? Endi näme sebäp dursun? Hep yanlış. Hemişe yanlış iş edýän. Yer nämen ýalňyş etmişim. Furkanyň oğuryan suratyny mınçyratyp zyňdyň. Men oň gowlugy üçin şey etdim. Sen ýal onu läpdirede mokduşnuklymy? Onu o denan kimdi? Gaýty denan. Men öýde ýokam, öýmide gelip giden aýal kim şo? Kimdi o? Kim ol? Sen nereden? Onu sana kim aýtdy? Furkan aýtdy. Bana inan. Endi sen maňa man ýumuk gal çağanan ýaň. Doğru ama Bir aýalyň öýmide gelip gideni yalan mı eýsem? kadının geldi. Kimdi o? Kim ol aýal? Sana Yer kim bolanda sana näme? Kim bolanyna saňa näme diýmeň näme? Men sen aýalyň ahyry. Maňa hemme zat bolşy ýaly aýtmaly. sana hesap Men sen öňde hatap okumam. Bu men şahsy işim. O nähili şahsy işiň? Nädip şahsy işiň bolýar? Şahsy da sana näme? Öyleyse ben de Beýle bolsa men onu saňa mundan artyk ynanyp bilmen, şatlyk. Eger aýalyň arasynda da bir ogry iş bolarmy? Maňa gulak as Gulnar. Biraz edesiň gelýän bolsa Furkan aladatyn et düşdüňmi? Çağan nirse belli däl. Günäkärem sen. Men näme üçin turady gowy çekip bilmeýämkäm, näme üçin? Haram. Haram. Hayır verdim. O näme üçin? Görýän iştejek bolýana. O nähili iş? Diýwar renklemeli. Näme üçin? Sebäbi maňa diýwar renkleme tapşyrdylar. Nähili renk çaljak bolýaňyz? Dürlü renk saljak. Alam oğlu her ýyl renk saljak. Siziň çynyňyzmy? Elbetde çynım. Biram diýwaryň hoýerine surat çekmegi tapşyrdylar. Ören gowy. Gowda ýoklu. Men surat çekip bilmedem näme. Men surat çekip bilýän. Onu men çeksem bolmazmy ka? Sen başararmykan? Hawa çekerin. Özüm ören oňa çekerin. Ha iş etýän. Suraty men çekäýin atajan. Men çekäýin ha. Bolýa? Alalaşdyk. Suraty sen çekerdiň. Ýaşa. Sağ ol dede. Sağ ol atajan. ne tarafa Ay tarafa gittik o. Karşı bolmasaň bölünüşik gözäl. Sen o tarafa git, menem bu tarafa gideýin. Bolsa da teňem käwat kelläň işleýä. Hadi bakalım. Men bu tarafa gittim. Güzel olur. Ata nähili owadan boldymy? Ören oğudan. Ýöne bir adamda ýetenok men renki motordy. Dukana gidip maňa bir gota gyzyl renkli boýa getirip berermiň? Tamam mı? Bolýa getiririm. Furkan dur. Torbaňa malyp git. Boýagy torbaňa salaýgyn. Bolýa. İyi fikir. Gowy atlatdyňyz. Men derrew gelerim. Baba. Eýway kaka. Nerede gelip gördün? Ya siz Siz de- näme gepе düşme çağalar? Yani siz Aydylyny diýleni düşünýän gokmy? Men size nämeler öwretjek bolan siz bolsa tertine. Şatlyk ýalňyşmaýan adamman, bolly besedinni. Çagan gorkaşyna bir seret. Bolletjekkä gorkun bilen döýülýär näme? Rahat ýalňyşdymy jezatyny çekdin? babasını Kakadyna gulak asmayan çağalyň başyna nämelerin gelýänini bilýäňizmi siz? size He, bilýäňizmi? Size diýen bilýäňizmi? Ama ben Göne men irwedi iş etmedim ha kaka. Surat çekmek irwedi dele. sus. Gepleme. Hala resim Kakyn akly öwretjek bolýarmy?
Tuğrut çeken ok diýdim mi çeken ok? Men näme diýdim şona mı dertin? Düşdüňmi? Şatlyk bolle däýseninni. Gaty gorkdular ahry. Çağalar ýatyp dinjin alsınlar. Näme gürleşek bolsaň kimi de gürleşeli. Men seňle näme gepleşeýin, näme gepleşeýin? Bu näme diýdiň bolýa şatlyk? Men sen aýalyň däm näme? Çağalarymyz barada aladalanmaly nämeýsem? Sen olardan başga kimiň bar? Alo. Ne oldu? Näme boldy? Hemme dat gowlukmy? Meryem. Ağlama. Maral, ana ağlamaň goýdyny. Tamam. Bolýar diýdimi? Halledeceğiz. Men okman bir alazyn taparym. Sen sakın. Sen hiç kim ýanyna diliňi araýmagyn. Tamam. Sen menden arkaýyn bol, Maral. Men hiç kime hiç aýtmam. Bolýar, sag bol. Sakin ol. Sag bol. Halledeceğiz. Bolýar. Kimdi o arayan? Kim boljaň eden? Sana ne? Kim bolana saňa näme? Bir de sana beni Belki maňa jaň edýänniň atlaryny ýazyp bermeliler, ne? Gerek bolsa ona bermeli bolarsyň şatlyk. Ay yoga. Bana bak. Menninle. İyi konuşmak Men näme dedim ederim. Diýetim gelen adam diýerim düşünýärmi? Senin ne istediğini Ýeňitlegleriň maňa ayak bagy bol bilmez. Inne magdyň ýum. O näme üçin ýum bolmuşym? Sen şu bolşuň boljak bolsa öýe aýal getirmeden aýtmarsyň. Maňa bolan garaşyň hiç ýeri söýgüň hormatyň galmandyr. Men hatabym eden oklu. Sen meni iççe de gören ok, eşitdiňmi? İççe de gören ok. Men taňa gapyrlyydym, gapyr. Anneciğim İçecan. çok korkuyorum. İçe men gaty gorkýan. Kakam näme üçin beýtdi? Gülden. Gülnar, Kapat şu şu taýady öçürüp goýber. Gülden kime? Gülnar, men taňa diýen şu taýadyň sesi. Gülnar. Gülnar näme gulagyň apyrlymy? Taksi. Taksi. Hadi oğlum. Bol oğlum, bol gıydym çaltırak minin bolum. Çabuk. Bolum. Seni aptal Tam kadın. keledi diýenim. Demek beni Menden bırakıp kaçıp kaçtın, gittin öyle näme? mi? Bırakıp Gaçyp kaçtın gitdiň, he? Bu günah. Sen bedenliňe jogap bermeli boldyň. Hepimiz. Hansiz durum wakaly. Ertiriňiz haýyrly bolsun. Erteň haýyrly bolsun Mustafa. Sen merden hem işlep ýörsiň. Käbir resmi namalary siziň goluňyz gerek boldy. Men o zatlara elim degen okşup atdy Mustafa. İşim köp. İşim var. Öğleden sonra. Öýläni soň dukanyma geley. Sadık Bey, Şatlyk aga. çok sinirlisiniz. Siziň bir zada gaharyňyza gelipdir. Bu ýagdaýda gitseňiz bir zadyň üstünden baraýmaň. Tamirci. Men başyma nämeler düşeni bilen okşoň üçin işime goşunma. Şatlyk haýyşy diýen bu ýagdaýda gitme. Karışma. Men işime burnuň sokma diýen. Näme düşüneň okmy? Ay, tadagaty bolaýyn. İşlän awamynyň. Göreň okmy? İçi, men şatlygym bolşundan ýadadym. Inni bizar boldum. Çağajyklamyň gelejegi üçin diýişim gydyp çydadym. Bir aýal bilen ogryň gürleşmegine. Meninle çydamok, içican çydamok. Näme diýip näme aýtjak? Gıydym sen ýalňyşýan bolaýma. Näçe mer ýaşaşyp ýörsiňiz? Näme üçin ananaň ok? Sebäbi ol edýän işlerini maňa aýdasy gelen ok. Hatda men bilen gürleşesem gelen ok. Eýsen bu zatlar möhüm dämeci? Bir zenan bilen gizlin duşmagyny, oňa pul hüdürlemek dogrymy näme? Men gerimde bolan ortaň näme derdiň eji? Ýene bir ada çydajak bordum. Men mundan artyk çydap bilemok eji. Durmuşyň manysy gaçdy. Towa diýdim, towa diýsen sen nämeler diýen? Eji sen meni gorkutjak bolýan şeýle dämi? Siziň pikiriňizçe men gorkup ýaşamalyny. Näme etseňizem sesim çykarmalyla, şeýle dämeji? Gıydym ýuşrak bolsana çağılar işler ahire. Eji Furkanyň garamlaryny tapamdak niredeki? Nirededigini men näbileýin? Men özgünüme goýun diýen. Eji, Annem. mama. Eji men gowuran okmu mama?
Sen diýeniň näme aktyjagym? Hey ejelerim öz çağılaryny gowy görmedmi? Elbetde gowururlar mama. Wagtyda döneyin. Ýöne ejeňiz köşeşýänçä, gahar ýetişýänçä oňa adaçyk mylakatlyrak bolun. Bolýan balalar. Bolýar mama. Tarih hanaýsana Gülnar näme etmeli? Umydyny ýitirmän, gaharyna bäs gelip dogry ýol saýlap almaly. Allah'ın bendilerini rahmetişi, olara bolan mehri, olar söýüşi ýaly, adamlaryň bir-birlerini söýmegi, hormatlamagy, ahlagyň iň ýokary derejesi. Gülnar üçin gaty kyn bolajakmy kanuna? O diýen kyn bolat ýokla, gowy zatlar görmek başaran adam, gowy zatlar pikir etmege başarýandyr. Yaman niyeti bolanlarym hemişe öz pälinden tapýandyrlar. Furkan? Bu kitap Furkan okuyamka. El Halim. Nädiklikde deňi taýy bolmadyk bennelerine mehrim muhabbet bilen garayan. Allah şeýle bir nädikdir welin adamlaryň azmagyna, özüne garşy gitmegine, adamlaryň ikiyüzlüligine garamazdan, oňa adamyň akylyna gelip bilmejek nädiklik bilen garayan. Olaň ýalňyş ýola düşmeklerini islemez. El Gafuru. Ýalňyşlyklary, günäleri we hatalary bagşlaýjy. Günäleriniň bagşlanmagyny isleýän benneleriň günälerini we ýalňyşlyklaryny paş etmeýän, tersine olan hatalarynyň üstüni örtýän, gizleýän. Beýik Allah Taala bu gözelatlar bilen insanlara ýol görkezýändir. Hak tagallany hem de hakyr ady etmegiň ýollary. Allahyň bize münasip gören zatlaryny bizem insanlar üçin münasip görmelidir. Eýdim. Bir adam seni görjek diýe. Kim olejek men soraýan? Furkan galamyny açyrypdyr. Siz kim bolarsyňyz? Men Furkanyň dosty. Näme? Kakam gelipmeçi. Dede. Atam. Atam bu senmi? Anne bu. Gece men taňa gurrun beripdime, bir adam bilen diýwaryň ýüzüne surat çekdim diýip. Ine bu şol adam. Iýway galamlam. Sadık mı Bir gönderdi? şartlygy berdim şeýlemi? Oğlunyň surat çekmek halaýan inni ýadyna düşeýdimi ki? Eýdim beýdimi? Bu adamyň näme günäsi bar? Sen karışma anne. Eçe sen goşulma. Bu adamyň nähilekdigini kim bilýär? Siz biziň öýümizde nädip tapdyňyz? Maňa öýüňizde Furkan salyp berdi. Eýdim sen öňler hiç kimin göwnüne degmeziň. Bu adama bize ýaxşylyk etjek bolýar. Anne özür dilerim. Eçe men günämi öt. Şatlyk iň soňunda menem özi ýaly etip goýdy. Özüme erkedip bilemok. Ke halatlarda nebetiňiziň uğruna gitmeňiz mümkin. Ýöne esas zat şonu wagtyny bilmän başarmak. Ana şonna gahar gadapdan daşrak durup, has nädik, has mulakat hem mehirli bolup bilersiňiz. Aýplaşmaň, aslynda bu zatlary aýtmak nire, men nire. Esselamu aleyküm. Wa aleykum esselam. Ulug näme? Henidem taýýar dälmi? Entek taýýar däl, bir kun garaşmaly boldyň. Bay hen usta bolaýşyňy. Men usta däl, usta ýaňja gaýtdy. Onu sen bu ýerden emşli. Ay başardygymdan beceren bolýar. Şeýle de bir iş bolmaý. Etjek bolan aýmysyny özüňe. Şatlyga, bir adamyň hemme zady bilmek mümkin näle. Men öz bilýänjäm etsem, ýeni biri öz bilýänjäsini etse, Oňa alym bir iş bolmaý. Etjek bolan dol etmeli. ýöne käbir zatlar tejribe bilen öwrünli. Meselim ýaňy bolan çağa, haky bolmagyň nähillatdygyny bilmedi ahyrin. Edil beýleki zatlarda bolşaýal tejribe arkaly öwrünli. Maşgalany goýa dukan aýlanýan ýaly ýöretjek bolsaň, bar zady bulaşdyrmak mümkin. Maňa hakdyrýaňmyzy? Ýok, ýok. Men onu size diýjek bolmadym. Senki dogry bolmagy mümkin. Siziň bir aladaňyza bar öýdýän. Var. Hawa, aladama var. Ýöne derdim aýdar adam ýok.
Şu derdin ödüm yeterlik bolsa gerek. Ay maňa bary bir şaý. Ay näbileýinne. Tamirci. Men näsem kämutdy. Ayalym men taşlak gitdi. Oň ýanyna gidip burlaş göräýsem käm. Ýöne onu görsem gaharyn tepeme çykýar. Özüm erkedip bilemok. Şatlyga ýadyňyzdan çykarmaň. Adamy erwet ýollary itekleýän zat nebisdir? Yerini men näme etmeli? Men näme etmeli? Ilki bilen öz ýalňyçlyklarymyzdan maşada gowumka diýen. Öz ýalňyşyna düşünen adamyň ýüregi ýokalar. Hudaýa ýakynlaşyp başlar. Adamlardan hem ötünç soramaktan çekinmez. Biderek ham hyallar bilen durmuşyny awy atmaz. Mektepden çıkışыңda göl öýe gaýdyň bolýam çağalar. Kakam baraýsa nädeli? Dogrudanım. Onu men özüm siz almaga bararım. Düşündüňizmi? Barın. Gijaga alaýmaň, barın. Wagtynda döneýin. Hadi. Barın. Buyur abi. Ağam aýdy beriň, näme almakçy? Nemele enim? Maňa bir destek gül bersene. Gelineceğim üçin aljakmy? Ay ýok, edil gelineceğim üçin edel. Men muny başga zada niýetläpdim. Yetip etsin ağam. Aýdynyň bolsun. Merhaba. Salam Gülnar. Sen berde nämişdiň şatlyk? Men saňa gül getirdim Gülnar. Men saňa gelin bolup baramda da sen maňa gül bermäniň näme inni ýadyňa düşdümi? Gürrüň köpeltmesine Gülnar. Al ahyry. Ýörite saňa niýetlä alym şu buly. Al meni masgar etme ahyry. Kimmiş o kızı? Kim gelipdir gyýdym? Sadık. Şatlyk, hoş geldin oglum. Anne Gece şunu içeri koysana. Getir gyýdym. Men teň bile gürleşmeli Gülnar. Gurleşsen gurleşel şatlyk ýöne indiden soň gurleşmäň hajaty ýokmy kadiýen? ne var? Hawa şatlyk aýdy ber. Gülnar men öýe gidelik geldim. Men şolay gaýdyp barjak gel şatlyk. Saňa bolan ynanma ähretini puza çykardyň. Hanaýt men näme etmişim? Aýtsam sen başga bir aýal bilen gatnaşyňmy? Ona el urun boldy. Towa towa. Şatlyk sen sesiň atalma men baryny bilýän. Demek ki söylediğim doğru. Hayır. Oň ýalat ýok. Gülnar men çynymy aýdýan. Annesi Daýda sizem düşünürseňiz muňa? Wah oglum men saňa näme diýsemkä? Bolmany da. Näme diýjeňizi bilýän bolsaňyz gyýdyňyz bu ýagdaýa düşmezdi. Aşk olsun oğlum. Oň bilen oňşmaýanyňda men günäkär däl ahir oglum. Onun alışkanlığı. On borçy hemişe şeýleje. O hiç kime ananok. Iň berkede aýalyna ananok ahir ol. Ýöne senem udyň hatyjalardan çykan o. Öýde çağala teretmen ýerine udyň şoň ýanyna bolýan. Gülnar, men çağalaryň öýde alýan terbiyesini alady diýen düşünýärmi? Agdyňa gelen aýdyp oturma şatlyk. Hatice meniň ýakyn joram. Ödem yaranok. On soňa men şuňa çenli çağalanma da dar edemmok. Gülnar, senem maňa ananaň o. Aýarlaýan ýene diýen. Barla garaçyny maňa ananay Gülnar. Furkan maňa beýdimedi. Ey Hudaýjan. Gülnar, sen 8 ýaşyndaky çağan gepinen ýan ýa-da maňa. Aslynda men saňa ananasym gelýär şatlyk. Ýöne Yok. ýok. Bilmiyorum sana. Ýok indi men saňa ananyp biljek gel. Peki. Bolýada. Men saňa başga aýçykladym ýok. Belli bir karara gelirsin de. Ýöne senin haýyş edýän. Yalvarýan Gülnar. Gel, beýdişip masara boluşyp görmeli. Senden Şatlyk men sen bilen aýrylyşjak. Näme? Aýryşjak diýenmi? al çiçekleri. Anha güllüň. Beni rahat Inne men öz günüme goý. Sen olmazsan
Belki men özüň anyşlanma dol göz ýetirip öwrenip bilerin. Maňa bardady bolşaly aýtmajak bolsaň, gaýdyp gelme şu gapydan. Men mundan artyk hiç bir zady mecbur etjek bolma şatlyk. Kızım. Gyýdym, nire jaň edýäň? Aklawça jaň etjek. Hadiýetiň mejlisini mundan beýle gudartmalylar. Kızım. Gyýdym, jan gyýdym. Ýene bir adajyk diýişiň gysjak bol. Muňýal işlerde howlukmalylar. Maşgaly ojo mukaddesdir. Sen geçirimli boljak bol gyýdym. Ýeje, men nädip geçirimli bolaýyn? Inanmaýan adam bilen ýaşap bolmada. Gyýdym, sen 10 ýyl bäri bile ýaşaşyp ýörsiňiz. Ol sen ynamyňdan düşer ýaly beýle näme etdi? Belki bir ýalňyşlyk bolandyr. Yer bolýar daýjy. Sen aýdýanyň dogry bolmagy mümkin. Sen hatyraň üçin oň etmişlerini şu gedegem geçireýin. Tavşan kız. Çayalyan uşatlyk ağa. Ay maňa çaýyň merekeli adyňam bar işiň bile bol. Ay senem. Hayırlı günler. Günlüğüňiz haýyrly bolsun. Günlüğün haýyrly bolsun Maral. Gel geç. Näme keyipsiz görünýäňli? Göňüňe degen bämi? Ay ýoklu. Hemme zat gowy. Demek öz çağın suratlarynyň çykdaýjy bolýar diýen bolup pullaňy şu heleýe harçlaýan ekeniň o. Allah. Ey Allahjan. Beýder ýaly men näme etdimken? Maral içerik girecekmi? İçerik girip oturmayın. Şatlyk öňür zat barada gepleşipdiga. Eger ýagdaýyň ýok bolsa hükmanam däl, ýagdaýyň bolsa da şonu. Öňür alasy borly Maral. Senem çağlaryň közen bildiňi de. Betrinli. Allah razı Taňryal olsun. kadyn şatlyk. Bileýär kadyn. Seni özüň horlap berme. Bolýa sag bolun. Selam. Salamu aleykum şatlyk ağa. Wa aleykum esselam. Hana ulawda näme habar? Bala kaşan halit meni adatdy. Heniden bezereň dokmy? Çok sinirli. Gaharly görnýäňizle işler gowdura. Gowluk nämiş dedim. Men etiň aýdyny edip bir bowdak çimen alyp aýalym ýanyna gitdim. Gürleşmek üçin. O wagtda näden öýdýän? Men it masret öýünden kowup goýberdi. Ama ne oldu? Bada hiç diýsen, men öýünden kowan az görýän ýaly men bilen aýryşykdy ýa. Şatlyk ağa näçe habarly bolun. Senin de bildiğin Sen emir favret diýmekden maşa bilen zadyň ýoksa. Sabr galdymy näme? Näde sabr edin? Hani ne? Hana ulagy getirdinmi? Uluňy da kapyňyzda dur. Merhaba. Salamay. Ýene asarlaň. Takçylyňyzy berin nim. Allah'dan aýtsyn. Bolsa da tüýt wagtyny getiräýdiň ulagmy. Talyk denem aýyplaşma gory. Şu günler keypim ýok. Önemli değil Sadık. Ýani ýok şatlyk ağa. Siziň beren ulagyňyz dukanyň arka tarapynda durandyr. Bolýa. Men gysgaly işim bar. Ýene de görüşýänçek. Furkan, jigim sen näme üçin oýna goşulaňok? Oýnasym gelenok. Kakam göresiň gelýärmi? Öňkü çeken suratim bara, kakam girten suraty. Men bir ýaşuly bilen şu suraty ullakan edip çekýän ödüm diýsen uly. Kakam o suraty ýertip bilmez şeýle gerek uýam. Aýtda o niýede çekýäňiz? Aýtjak gel gizlin. Zeynep gel oýnaly. Ine häzir barýan. Furkan ýöne o ýere häzir gidämi bolýarmy? Ecem bizi ala deder, gelen soň tapmasa gahary gelir. Bolýa gitmen.
Burkan ne hil ýagdaýlar? Ata senmi? Dersten oturdumy? Otoranok. Onu sen nire aýdap barýan? Men neme? Sura çekmeýäsmi? Dersten oturdun ahiri, ondan çekerse. Salam yollaşma oğlum. Şatlyk aga. Näde tapaň mektebin ýoluny aýdy ber. Näme? Yollaşma diyor. Sizden bir daha taýyş edäjek. Dinleýän şatlyk aga, dinleýän. Gyssaly bir iş çykanlygy sebäpli. Çağalar soňky tapagyny alyp gitsen bolmadym ka? Gulnar hanymyň ýagdaýy gowy? Hawa oň ýagdaýy gowly. Kaka bizi nire alıp baryan, ecem niredi? Eceň öýde. Allahyň, men ecem ýanyna git. Men sen ulan gitjek gel, goý ber meni. Menem sen ulan gitjek gel. O sizin ejeňiz bolýarmysa men sizin kakaňyz dämi? Goý ber bizi, gitjek gel sen ulan. Goý ber gitjek. Furkan ýöre diýenme saňa. Indi dile beýlek men ýanynda ýaşardym. Bir sizin ejeňiz gitjegi. Eger ol siz çyndan gowy görýän bolsa, öýüne dolanar. İşte böyle. Ana şon ýalyjy. Hut öz gözüm bilen gördüm. Bar pulny çykaryp berdi şola ýala. Şeýdip arkalaryny sypalaşdyryp, öňkü gyýryp duran şatlyk şeýle bir sypaýlaşdy welin. Tanamazyňam. Gyýdym aýdýan zatlaryň dogrumy bir. Sen şatlyk bilen gowjy gürleşip gör. Sen maňa hädi maşgal ojaň ýykmajak bol. O men bilen gürleşmese näme? Gürleşesem gelen o. Gürleşäýän näme diýsin? Bir aýal bilen ara gatnaşan ma diýen ok. Inni näme esem diýen? Innimi? Çağalama on gözüne basyp ýanymda ýaşatjak. Çağalam bilen täzeden durmuş gurjak. Gulnar hanım, çağalaňyza garaşýagym. Hawa, ýöne häzir dersen çykan oklar. Olar şatlyk 2 saat öňe gitdi ahiryn. Bolmasa bir zat bolup duruyor diýen. Siziň habaryňyz ýokmy näme? Yok. Wi. Hawa ba, habarymma. Men ýadyndan çykarypdyryn. Olar kakadan alyp gitjän ýadyndan çykarypdyryn. Sag bolun görleşmi diýir. Çocuklar. Çağalar. Boluňany ellerini deň, nahar taýar. Nahar nida oğlum? Men aç del. Ecem göresim gelýär. Asmanyň tur saçaň başyndan. Çalt bol. Ejeň ýok. Gaýdybam gelmez. Düşnükdimi? Kaka sen gitýän Hudaýam halamaz. Ecem dirşi gelen. Ece. Durun diýense. Ece can, sensiz biziň içimiz gysdy. Ahire ýalňyşy düşünipdiň o. Geldim ama sana değil. Men bärik çağalam almana geldim. Ýörüň çağalar. Ece. Men taňa çağaly bermen Gulnar. Bir yer olaň öý. Şatlyk çağalar ejesi bilen ýaşamallar. Sen olara näme ýedirmeligi, näme giydirmeliginden bilen ok ahyry. Olar başga ýalyň eline berjek bolýarmy? Ügüýeçäň eline öndürip etdirjek bolýarmy olary? Gulnar biderek gürrüň etme. O näme başga ýal? Sen nämeler samraýan, özüň bilýänmi? Şatlyk sen maňa ýalan sözdeme. Şu gün dukanyň öňünde men öz gözüm bilen gördüm. Çağalam ber maňa. Gulnar çağalar goý ber. Men taňa öňüm aýtdym ha, o göründen anyň men dostumyň aýaly. Düşüneň okmy? Sen meni allaýan. Dälirep diýermiň sen Gulnar.
Öz erini inanmayan ayarlan gowy ýany ýoluşam bolmaz gowy ece de düşünýärmi? Onu men çağalama münasip ece däl şeýlemi? Elbetde sen olara münasip däl. Çağalam merdiýän men taňa. Eger çağalaryň diýen bolsaň öýüňe dönenirsiň, düşündiňmi? Ejecan. Bolun çatda ýerin. Çağalam menden aýryp bilmersiň. Hadiýetde görersiň, olar men senden alaryn, men olar saňa horlatman, eşitýärmi? Horlatman diýen. Bol çat ýeriňde geçin. Senden tagamar utulyp ejeme gowuşmam üçin Hudaýdan dilek etjek. Men dilek etjek. Ne saňa? Çat öýde toňu geç. Görjegem Furkan gideli. Allah can, men nämeler edýän? Men günäm ötdi. Gıydym. Näme boldy? Adamym çağalam mereno. Şolar alýansam gitjek gel şu ýerden. Şaatdygam olan kakasy ahyryn gıydym. Edil sen çağalan gowurşyň ýaly, o da çağalaryny gowur ýere. Indi men näme etsemkem? Çağalam mereno. Olary seredip bilmersiň diýe. Men olarsyz näme edip ýaşaýyn? Gıydym, sen ýagşy netleňi Allah bilýändir. Ýan ýollaşyňam bir gün hökman biler. Allahdan dilek et, sabırrak bol. Allah Taala iň uly ýol görkezdir. Dogry ölün. Siz kim bolýaňyz daý? Gıydym, men şaatlygyň ulugyny bejeren usta da tanamadyňmy? Ey Hudaýjan. Dogrusy men garaşamokdumam. Beýik Allah ähli işleri ören täsin bir ýagdaýda saglaşdyrýandyr gıydym. Esas sen oňa ýürekden inanmagyň, Allahyň takdirini ten bermegiňdir. Galanam Allah oňarar. Furkan jigim, aglamaň besi däýdäňni. Uyam, indi biz ejemizi görüp bilmersmi? Gynanma jigim, hukman görer, senden aýlanaýyn. Diýene de senmi? Agşamyň haýyrly bolsun. Şahadatnamaňy aldyryp gaýdypsyň. Ha, sag bolun. Getireň üçin minnetdar. Salih görnen oklaýaşly. Salihyňam işi başyndan agdyk. Wagt saňa dämeli kiniňizde, özüm barardym da. Onsuz da men şu ýerden geçip barýardym. Sizi bidirek alara goýmaýyn diýdim. İşleri kıyınlaştırmalarla anhatlaştıracak bolmaly. Elimi dama özüňi özgölere söýdirmäni başarmaly. Kaka, ertirlik edin ýetmi? Bakarım şimdi. Näde sowady üçin göre? Bar seni okuw eýimlerini geýber. Uyan hediydim turanokmy? Näme geyinmeli? Kaka bugün dinç güne okuw ýok bugün. Ha, dogurdun. Tamam, sen gene de kal. Onda da uyan turup ertirlik edineli. Ejem gelen okmy? Hayır. Yok, üçümüz yapacağız. ertirligi üçüýümüz biledinmeli bor. Ejem dinç günler aýratyn ertirlik taýýarlaýady. Bolýa oğlum, bolýa diýdime? Gitti abla. Bar uyan turup, Mutfağa gelin. aşgana gelin ertirlik edineli. Kaka bu ýanypdyra. Biraz dip. Birazcık düýbi ýananır da. Näme oryýan iýberde? Ejem pişirenler beýle düýbi ýanan okdy. Ertirlikden soň näme ederiz? Ne bileyim. Bilmedim de. Oturup beriň öýde. Telewizor görüň. Dersinizi Tapaklaryňyzy taýýarlanyň. Ejem edeplerimizi barlap berýärdi. Şu hepdide näme iş edenimiz soraşdyrýardy. Soňa mamamlara giderdik. Mamam bize Allah'ın ähli dua edilişini öwredýärdi. Bally köke pişirip bererdi. Men ejem göresim geldi. Oň ýanyna gidesim gelýär. Hadi Onu näme? Ertirligini edinip bolun. Ondan soň aýlanmagy däýär. Yer nire edin gelýär? Nire diýdiňe gitjekmi? Nereye Yer nire diýjek bolýan? Parka marka. Fiilge aýlansak bolar da. Üren gowalar kaka. Ejem giläýmeli ahry. O näme üçin gelen ok? Gelme. Tebeň beýde ýaşaty gelen ok, düşündiňmi? Yeter artık. Bededinni. Tutturma. Ejem diýip ýürege düşdüň aýwallar.
Kaka yine bir çay alıp berey. Gaýdym, inni giç bolu öýe aýtmaly. İyi vay. Kaka, ayağım pişti kaka, ayacığım. Yer ne etdiň onu balaň işini gördüň ha? Kaka ağır ya. Bolmany da häzirek bolmasaň agyryr da. Barçalyk 50 wordun balaňy arasynda bar. Men hadaplaş geljek. Benim çaltyrak utorka ýok hany. Bolya kaka. Biz 3 tane koýok bilen 3 tane fom tallyk. Bolya bir mut garaşma. Zeynep, jigiň ýerde enteň melen okmy? Yok şu wagta gelen ok. Siz oğluma öğrenildiniz. 8 ýaşlaryny bolmaly. Ýaňrak bir oglanjağa çykyp barýardy. Ýör Zeynep. Bilin. Hayırdır inşallah. Bu ne boluş? İyilik bolsun näherne. Şeýçiň bolýam sen ha? Ana oğlum birde. Furkan. O ne hil oğlum nirdi? Bilmediklerin bolma. Oğlum sen atkaçtın. Nirde diyen? Furkan yitirdi gece. Näme? Nirde yitirdiňiz? Gezmeye gidipdik. Bir görsek Furkan yok. Gözlemedik yerimiz kalmadı. Yöne tap bilmedik. Sen çınıň mı? Hakykatdan sen alıp gaýtmadyň mı? Yok şartlyk men alıp gaýtmadym Furkany. Ey Hudaýjan. Nirde ke oğulcugum? Şatlyk nämesiň bir zatlar edi ahry. Garanky düşüp gitdi. Çağadan olsa henidem habar ýok. Men nädeýin Gülnar? Görmedik, sorumyk yerim galmady. Öýe gitmänir, telgäkde ýok. Mektebine barmandyr. Gidip biläjek bar ýerini gözläp çykdym. O näme üçin polisiýa duýduramyk? Aýtsak olar tap berer. Gidemeyiz. Polisiýa duýdurmaz. Ýok, o bolmaz. Näme üçin duýdurmaz şatlyk? Polisiýa duýdurmaly. Ertesi gün kadyýetde çağalar maňa bermejek bolup özüňe tutar gidinjek bolýan ellemi? Çağalar ýeke günüm taklap bilmet diýerdin. Ýa onuň bolmaz. Wahim senden ne? Olaýar perwaýym da däl. Näme bolsa şo bolsun. Men çağama gaýtýan şatlyk. O henidem tapulan o ahyry. Ödem ýa 8 ýaşynda adaşan bolmam mümkin. Gorkýan bolmam mümkin. Düşünýäň şu datlary. Tamam. Sen bolsaň öz aladan etýän. Polisiýa duýdurmaly şatlyk. Men gorkamok. Günäni özüm alýan. Çağlar men ýanymdady. Men ýitirdim diýerim. Maňa oglum tap berseler bolýar. Öňde soňda Allahan ähli dertlere derman beripdir. Gülnar özüň el alsana. Pikirlenmäge urmaý ber ha. Şatlyk jaň edýär. Näme üçin alжыраýan bolmaly? Nebetine kulak asman dogry karara gelse gowy gordy. Şu wagt oňa hiç sat diýmeli. Goý öz oýlanyp görsün. Bu oň üçin möhüm bir pursat. Allah. Ey bir var, maňa dogry ýol görköz. Çağamyzy aýyrma bizden. Ony ýaman işlerden özüň goru Hudaýjan.
Yer bolýar-da. Ýör, polisiýa. Ececan. Furkan, oğlum. Oğlum sen nerede boldun? Tuğra çekmere gittim. Bizi katı korktuk oğlum. Darıkmajak bolun. Ýene görşençek ta bolun. Ey Allah'ım sana şükür edýän. Hudaýa şükür gözüňiz aýdyn. Furkan çigiyim. Sen tapmanmaka dip katı korktuk. Ece meni öz yanından ayırma. Men senin yanında bolasym gelýär. Ece bolýa diýäýdi da bolýam Ece. Bolya oğlum, bolya. Siz birden üşäýmeň, barmy öýe girin. Nirde boldun yüreğimi de yardım. Yürüň öýe gireliň. Wagt men aktyjaklarym. Abi Tat giyjäk alany kenimo. Saatly ağa. Maňa garaşyk diýmänmidiň aý? Kadet bardy epleşelipdiň. Hawa ýogsa da ýadymdan çykaýpdyr. Bagşla görüň. Ýörüň ulagda gürleşeýin. Yürüň. Ondan kän wagtymdan galmady. Abi ben Saatly ağa, men dün gow bir kendi taýarlanym. Gatul bir ütgeşik bolaýmda çağalar biziňki diýip biläýeli. Gülden Hanım'ın eğitim Gülnar hanymdyň orta mektebi tamamlapdyr. Bu biziň üçin iň uly bahana. Çağalar östirip ýetişdirmek üçin alan bilimi kanagatlanarsyz diýer. annesinin Aylyk ýagdaýyna da seret gördüm. Ýejetiniň alýan nefad aýlygyndan başga pul gelýän ýeri ýok. Ol aýlygym özüni ýetse zor bolýy. Aýalygynyň öýem ýok. Mejbur ýagdaýda ejetiň ýanyny ýaşamaly. Öýlerim darşgynlar. Şatga kepli görnýän boly işeň düzük da herine. Hawa hemelat gowy. Sen aýdy ber. yani bu şartlar Şu ýagdaýlara herediňde çağırar allyk diýip hasap edäýeli. dediğim gibi Görüşün ýaly eger Kady Gulnar hanymyň tarapyndan bolamasa ýa-da gaty ulwar näme takyk bolmasa çağılaryň mundan meýlek teň bilen ýaşajakdygyny men söz berýän. Sag bolun. Sen hem onu yedir şeýenti onu ettin ay. Men işe barzak, sen nerede düşürüyün? Elimden Çağalamy zadadar etmejek bolup, korkumsy ýaşatmajak bolup, olary gorap saklajak bolup, ösürip ýetişdirjek bolup elimden gelenini aýamadym. Şu günden şeýlegem olaň oňat ösüp ýetişdirmek üçin elimden gelenini gaýgyrman. devam edeceğim. Belki maddi hal ýagdaýym kakalaryň hyýal gowy däldir ýöne. Çağalamyň gowy adam bolup ýetişmekleri diňe pula bagly bolup durmaýanyny aýdasym gelýär. Onların en çok Olara iň esas gerek zat söýgüm kädiýän. ve kocam Ýani ýollaşym şatlyk. Başga bir aýallar kaly çağalama gerekli söýgüni berip bilmez. çocukların Çağlarym ýokum bolan söýgüni kakalaryň berip bilmejegi göremelim. Burada önemli olan Enäniň ýa-da atanyň çağalara ýeçilik etmegi dälle, esasy zat çağalan gowy ýaşamagy. Muňa sözüne de öz aýalyna kilik edilýän bolsa, çağalan kimiň ýanyna bagty boljak düşünük däm jenap Kady. Gan çağalar sizin pikirleňiz aýdyň makaly? Ejeňiz bilen ýaşatyňyz gelýärmi ýa-da kakyňyz bilen? ben Men ecemem kakamam diýsen gowy görýän. Emma kakam bizi halanok. O bizi ejem ýaly mekirli garamaýa. Elmi dama ýüzüni açydyp gör. Sehel zata da kakar gelýär. Şeye kızıyor. Men ejem bilen ýaşadym gelýär. O hemişe men dersleme kömek edýär. Men bilen bile oýnaýar. Yatamda da maňa ertek aýdyp berýär. Hemem ejem bolmasa kakam maňa ertek aýdyp bermedi. çocuklar tabii Bilçimi diýal çağlar ýaş bolanlygy sebäpli wakalara ýüzde garaýarlar. Emma olaň kemale gelmekleri üçin ertekden başga da zatlar bar. maddi imkan. Mysal üçin Mesela maddi mümkinçilikler, aýdaly gowy bilim almaklar üçin gerekli bolan amatly jaý, kitaplar ýa-da kompýuterler. Bu zatlar ejeri üpjün et bilmezmi kädiýän?
Has beterem size berin resmi namulanmada laýyklykda ejeleriniň alan bilim derejesi şu çağlar oňa kemale getirmäge. Olar oňa da adam etmeşdirmek üçin uğrukturmak yeterlik däl. Çağalan kakalaryny dinläliň. Gyssanmada aýdy ber. Men hemme da göz yetirdim. Men şunu çenli aýalyma hem çağalarıma garşy özümi ýanyş alyp barypdyrm. Bolup geçen zatlar aýalyma birin düşündiren bolsam, bu zatlar bolmasa da bolmazdy. Çağalar dogry aýdýar. Olar ejeler bilen bolmaly. Men ähli eden işlerimi öz ýanymdan olan gowluk üçin etjek bolýardym. Ýöne görüşimi diýali edip bilmän. Men mühim daty söýgüni mehri olara berip bilmändir. Aýalymyň bilim derejesi ýa-da maddi mümkinçilikleri pes bolmagy mümkin. Ýöne bular hötdenden gelip bolaýjak zatlar. Onsoňam men ähli zatlarymy şolanyňky diýip hasap edýän. Söýgüden mahrum bolmaň alazy welin ýokmuka diýen. Çağlarym goý ejeler bilen ýaşadynlar. Olaň bolmaly ejeleriniň ýany. Onsoňam ýene bir zat. Belki inni muny aýtmaň hajatam ýokdur. Men birine beren sözüme ýerine ýetirjek bolup öz nikahıma hop tarlym. Şugun men özümiň ýalňyşanlygymy göz ýetirdim. Iň adından her aýalyň arasynda gizliň adyň bolmaly däldigini, bir-birinin hiç zady gizlemelärligini düşündim. Gitdim. Şol siziň diýen aýalyň Maral, Recep'iň aýaly. 5 ýyl mundan öň oň men dukanynyň aptaryndan aharanat bardy. Oň işleri ununy bolman çökdi. Ol 3 saat bilen güýdüni ýagdaýa düşdi. Çökmegine elbetde özü näke. Pully oýunlar, erbet enlikler, humar oýnaýardy. Şoň üçin hem hiç kimden kömek sorap bilmedi. Men oňa kömek edýärdim. Ama Recep'e eşitdirmen diýem oňa söz beripdim. Yoksa ben Ýoksa men aýalyma da, çağalarıma da hiç ikilik etmedim. Keşke aýalym azgyn bolsa, maňa ananan bolsady. ama Elbette bu anamsızlygy men özüm günäkär. istediğiniz Biz ýeňdik. Allah'ım. Ey Allah, men günälim bagyşla. Kalbyma mehr oý. Sana münasip bende bolmak üçin elimden geleni aýaman. Kabul eyle ya. Dileglerimi kabul et Allah'ım. Karımı, Aýalymy, çağalarymı gorak. Olara gowluk, saglyk ber. Maňa da sabr ber, ey bir var. Amin. Geldiňizmi? Şatlyk. Ben Men sen hakykati bilmän aýrylyşak bolup durun, ýalňyşyp durun, men bagyşla. Wagt görkezer diýip giňrek bolmaly eken. Men uňly ýalňyşymam. Sana ananmaçylyk etmegim. Çocuklar Çağalaň seni göresi gelip gitdi. Kakacan, biz seni göresimiz geldi. Göresimiz gelip gitti. Ben de hepinizi Men hem fizik atı göresim geldi. asıl siz Aslında siz men bagyşlan. ailenin Maşgala ojagynyň mukaddes zatlygyny gizrek göz ýetirdim. bundan Şu günden şeýle hiçbir gizli saklım olmaz. senden hiç ilgili adym bolmaz. Her şey Nämetsemem sen bilen maslahatlaşyp ederim. Sana söz berýän. Men sana hemişe ananyp giderin Şatlyk. Kaka çaltırak görsene bolsana. Gidip barýasa oğlum. Deredin. Ene şu duraty men çekdim de. Oğlum seni tügelemi surat teşekkeriň. Vay bu owadanlygyny. şükür bir yuva yıkıldı. Hudaýa şükür. Ýene bir maşgala öz bagtyna owuşdy. Seň pikiriňizçe bu nädip beýle boldy? Diňle salyk. Gahar we kine ýüregi ornaşsa bejerip bolmaýan keseli urlýar. Her näçe jan etdiňem peýdasy bolmaz. Diýmek
Bulun qaharlary bir-birlerini anjytmagy yürekden näle? Awwa Salih. Olonky ýöne bir gıýkylyk bolup galdy. Yeri olan wujdanlary näme? Şoňa edek gelenine bolsa ikisem dymmaly boldy. Bu dawaň haýır bilen gutarmak üçin olan ikisem yürekden direk etdiler. Olan ikisem menmenlik etjek boldylar, gedemliklerini ýeňip geçip bilmediler. Ay näme? O meseleni bolsa 5-nji ülçüň wekilleriniň paýyna galdyrdy. Beýik Allahyň ähli işleriniň soňuna haýır bardyr. Tügelim oğlum berekelle. Han kakan olsa, ejeňem olsa. Hadi kızım. Hany gyýdym? Yaşa!